فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. Pes olarga anwa aqsam zajirler berdim. Özlerinin eden ähdlerini pozmakları sebäplidir. O Hudaanyň ayetlerine kafir bolmakları sebäplidir. O enbiyaları öldürmekleri sebäplidir. O aýtmakları sebäpli biziň galbymyz örtügli mestur. Sen kefini düşünmeýär diýip. Belki Allah tebarak we taala şolaryň galbyna mohr basanlar. Kafir bolmakları sebäbinden. Pes olar iman getirmezler. Meger azlary iman getirer. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما. Ve şolaryň Hazreti İsa'ga kafir bolmakları sebäbindendir. Ve Hazreti Meryem'e ulu töhmet etmekleri sebäbindendir. وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِيهِ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ مَا لَهُم بِهِ مِنْ عِلْمٍ إِلَّا اتِّبَاعَ الظَّنِّ وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا. Bu aýtmaklar sebäbindendir ki biz Hudaanyň Resulü bolan Hazreti Meryem'iň ogly İsa'ny öldürdük diýip, o halanike olar ne İsa'ny öldürdüler we ne dara çekdiler. Lakin şolaryň iştibaha goýuldy. Tahqiq ol tor adamlar ike İsa'ň barasynda muhtelif bolupdylar. Olar şol waqaň barasynda şekdedirler. Olar üçin o hakda zerre ilim ýokdur. Meger olar güman edip gümana tabi bolýandylar. Olar yaqinen Hazreti İsa'ny öldürmediler. بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. Belki Allah tebarek ve taala Hazreti İsa'ny öz tarafına çekip asmana götürdü. Ve Allah tebarek ve taala tamamı işlerine galipdir ve her bir işinde hikmet vardır. وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكُونُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا. Ehli kitaplardan bir ehadi yoktur meger ölmedinden awval Hazreti İsa'ga iman getirirler. Ve kıyamet gününde Hazreti İsa şolaryň aleyhine şahit bolar. فَبِظُلْمٍ مِّنَ الَّذِينَ هَادُوا حَرَّمْنَا عَلَيْهِمْ طَيِّبَاتٍ أُحِلَّتْ لَهُمْ وَبِصَدِّهِمْ عَن سَبِيلِ اللّٰهِ كَثِيرًا. Pes Yahudilaryň eden zulümleri we günahları sebäpli biz şolara bir näçe päk zatlaryny haram aýlandyrdyk. We hem köplerçe adamlaryny Hudaanyň dininden gaýtaryp manyl bolmaklary sebäpli. وَأَخْذِهِمُ الرِّبَا وَقَدْ نُهُوا عَنْهُ وَأَكْلِهِمْ أَمْوَالَ النَّاسِ بِالْبَاطِلِ وَأَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ مِنْهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا. Ve süýtxar bolmaklary sebäpli we halanyky şolaryny süýtxarlykdan nähyedilipdi. O halklaryň malyny nahakdan alyp iýmekleri sebäpli we biz kafirlara güýçli azapny amada edip goýduk. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل
أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. Lakin Yahudilerden ve Nesranilerden din ilminde sabit bolanları ve olardan gayri müminler olar size nazil edilen Kur'an'a ve sizden olalqı nazil edilen kitaplara iman getirerler. Ve namaz okuyarları ve zekat berýänleri ve Hudaýa ve kıyamet gününe iman getirenleri şolara tiyizlikde uly sowap bererler.